Salam aleyk mehriban ileşler tagamana turan soňa biz siziň ähliňizde jan taglygyny, ırsgal döwletdiligi, maşgala agdyberligini arzuw edýär. Bize şeýle parahat watanna, toýly mekanyna ýaşadýan milli liderimiz, gahrman arkadagymyzyň, arkadagly serdarymyzyň goý elmi dama janlar sag ömürleri uzak bolsun. Mehriban ileşler biz şeýle ýaşy arzuwlar bilen siziň ähliňizi sungatdan söhbet açýan kino sunaty atly gepleşigine tamaşa etmäne çagyrýar. Mehriban ileşler, biziň bina bugünkü mehmanymyz Türkmenistanyň at gazanan artisti Alparslan Adynnaky Milli Drama Teatrynyň sahna ustady Gözel Çamyýewa. Parahat watanymyz wa ine görüşimiz ýaly toýlarymyz toýulaşýar, medeniýetimizde, sungatymyzda uly üstünlikleri gazanylýar. Biziň ýurdumyz arzuwlaryň hasyl bolýan ýurdy, milli liderimiz gahrman arkadagy serdarymyzyň barlygyna her bir türkmen gowanýa, buýsanýa. Ähli ulgamlarda üstünlikleriň gazanyşy ýaly biziň medeniýetimizde, sungatymyzda da üstünlikler gazanylýar. Uly derejelere ýetilýär. Kino sunatymyzda, teatr sunatymyzda dünýä tanýar. Gözel size mine şu wagt ençe ýyllar berip, Oğuzhan Adynnak Türkmen Film Birleşiginiň döreden filmlerini gogo keşipler jalanýan kino filmleriňden şeýle hem sahnada jalanýan spektakllardy gördük. Şeýle ustatlyk bilen ýerine ýetirýän, ençe ýyllap görýän sunatyň içinde. Kino sunatyny, teatr sunatyna bir gelişiňiz dogrusyna bir söhbetdeşigimiz başlasak, soňra gepleşigimiziň dowamyna döreden keşiplerine geçer. Milli medeniýetimizden, milli sungatymyzdan söhbet atýan şeýle ajaýyp gepleşiňizi çagyranyňyz üçin sag bolsun. Aýdýan sebäbi men ýygyderli seredýän gepleşikleriňizde garaşsyn zamanamyzda, bagtyar zamanamyzda Türkmen döwletimiziň sungatda ýeten derejesini biz özüňiziň gepleşikleriňizde bir ajaýyp beýan edýäňiz. Şoň üçin sag bolun. Arkadag serdarly, bagtyar ýaşlar ýyl her bir medeniýet we sungat işgärine bir ýene-de bir joşgully işlemäge badalgy bolýar sebäbi teatr oja ýa-da kino sunaty bu diňe bir halipalar bilen çäklenmän eýtem özüniň şägirdleri, ýaşlary bilen bile bütewi sunagat bolup durýar sebäbi mehriban arkadagymyzyň özi ähli medeniýet we sunagat işgärlerini halipa bolup dur. Şoň üçin halipa şägirdlik ýol ýörelgelerini ýöredip ne şuň günne ýaşlara berilýän ägirt uly ünsler üçin gahrman arkadagly serdarymyza sag bolsunlar aýdýar. Çağalykdan şu sunagada bolan höwes elbetde birinji şu çeper eserleri bolan ihlasym getiren bolaýmasa. Diýen çağalykdan gaty çeper edebiýata kän gyzyklanýardym. Ejem iş buyursa, şol işi tiýdirek ýerine ýetirip ılgap elme kitap alýardym. Şu kitapxana barıp hemişe kitap alanymda şu kitapxanaçy ýaşul diýerdi. Sen inni şu kitaplara geçäýmeseň diýip terjime edilen kitaplary görkezýärdim. Menim terjime edilen kitaplar okujak däl, men düşünemok diýsem, dünýä nusxaw eserler, sen şulary da düşünmeden sen çeper eser okudyň bolanok, okujak bolsaň, ýene institutda okuň dowam etdirjek bolsaň, ine şu nusxaw eserlerim sen okamaly, bilmeli diýip görkezerdi bolin. Okap çyndanam sen çeper esere gyzyklansaň dünýä nusxaw eseriňem adamlar netliniň ykbalyny çözýärligi üçin nusxaw eser bolýar-da. Çingiz Aitmatow ýa-da Dostoyevski, Gogol, Mahtumguly Pyragi, Döwlet Mehmet Azady bularyň ählisi felsepewi eserleriň içine girýär. Bularyň ählisi dünýäniň ähli ýerlerinde okulýar. Biziň Mahtumguly Pyragymyz okulýar, Döwlet Mehmet Azadymiz, Molla Nepetimiz. Şu eserler çeper edebiýat meni sunagada getiren bolaýmasa. Men şeýle düşünýän. Halipa aktyorlarymyz var da, şonuň haýsyny has gowy özüň. Altygarly, Liza Garaýewa, Savrat Haýewa, teatr artistlerinden Baba Ananow, Kerim Ananow, Artyk Jalliýew, Daşkentde kino festivallara barýardylar. Gaty ýadymda galan bir eser teleýaýlym arkaly gitdi. Çingiz Aitmatowyň Aý tutulan giýje satly eser Derwişiň keşfini halipamyz mugallim Nur Keşikow ýerine ýetiren eken. Şo wagt men bilemok, oň Nur Keşikowdyny şapagyň keşfinem Oly Mämetguliýewa ýerine ýetiren eken. Oýuny göremde şol Derwişi şeýle bir ýigrendim bolin şo şapaga ýüregime awaýa.
bir ağlayan, ol derviş, ol aýalan näme beýle eziyet berýär. Görýäňem şeýle inanırjy edip şonu jallandyryp bitdir. Waka maňa täsir edýär. Hiç şol şopurtup ýadymdan çykaryp bilemok. Ondan soň ýene de filmlerden Altygarlypyň, Ata Döwletiň inandyrjy ýerine ýetirilen filmlerini seredeňde özüň bara şo dünýäge gidýän, şolar bilen bile ýaşaýan ýa-da döwranyň başdan geçirenler atly biz çağa wagtymyz görýän filmler Türkmen çağalarynyň bir özüniň joşguny, bir tebigaty bolan gatnaşygy, uzakdaky gelinlik ýa-da aşıraganyň höjjetligi biziň çağalyk döwrümizde giden filmler. Türkmen filmini göreninde Altygarlypyň ýa-da Maya Aýmedowanyň, Hoca Dursunarlypyň, Hoca Gulnarlypyň kinolaryny göreninde şo wakaň içinde bolasyň gelýär, teňem şo ýerde ýaşasyň gelýär. Belki men şu günkü günde şo sungatdaky durmuşymy golaýlaşmaga bolan pikirlerim, hyýallarym bolsa gerek. Elbetde şo täsirler gatken, çağalykdaky gören filmleriň täsiri gaty uly. Ne gözel ştaýda biziň halipa ustad aktyorumuz Tarık Arify ýatladyk. Türkmen halky Tarık Arify gannamaga diýip tanaýar. Hawa elbetde gannamaga diýlenne bir ýylgyranyň duýman galýanda sebäbi Tarık Arify bir Türkmen halkyna bir gülkü paýlanan adam. Öz keşfiniň hawa ustady da şeýle keşfi ustadlyk bilen jallandyrman başarýarda şolada. Sebäbi halipalar Türkmeniň agrys häsiýeti, durnuklulygy, özüniň şorta sözü bilen halky ýylgyrdyýanam bolsa, ol o sözü özüniň ýürejiginden çykarýan sözlerde ýasamalyk ýok. Ol şoň üçinem olar halkyň aňyna galy. Sadalykdan ustadlyga ýetirip oynamak gaty ulakan ýürek gerek. Şol eseri, şol keşfe siňdirýän ihlasy, şoň içindäki duýguň ajaýyp owadan ýüregiň bolmalymy diýýärler. Şoň üçinem ol Türkmen halkynyň bir göwnüne, ýüregine has ýakynna. Inni häzir ştaýda ýa-ni Tarık Arify ýatladyk halipamyz. Tarık Arify ençeme filmlerde baş keşplerim jallanýar ýa hawa gülküli filmlerde de ine Tarık Arifyň oýnan keşplerini biz ýadymyzda da hemmämiziň. Hawa şu pursatda şol Tarık Arifyň döreden bir keşf var meniň dostum Miloš adly filminde. Hawa häzir iýleşlemede şondan bir parçany hödürlesek ýerine düşerdik. Yalo, bu bolup görsün ya, loğabanın içine taklığını alıp yapıyorsun. Ha? Näme, bir hikayelinden arza kaydı mı? Men ardanam meter de atsaktı. Meneme atoya çağırtıra var, sakalını teyim adam yetmez. Ayıp görürse. Babaga diyene. Ne? Yoksa da babaga, men sizden biraz soracak bolýan bolýyn. Näme, seni mi öğrenecek bolýan? Menem azıp konsa ulgenleceğini, yağsadıra tasıra aydan mı kamca? Uy, doňuz Benim- ülkede korkoru yatmaz. Yaşadık İlkin zayağını kasıptım. Ayıp kıyılayan zadın tapılarla, kıyıda gıtçılık yok. Ab olmadı senem, alkasarlar. Şehitten iştirirler duruveyir. Babaga, men başka da takta. Sizde kadim atesvaplar var diýerlerler. Var. Görüp bolmaz mı kan? Bize köplen soru berýärler da, sen halipan kim diýip. Tarık Arify bilen, Altygarlyp bilen duşuşmak ýa-da bile işleşmek bilen meser etmedi. Ýöne biz olar özümiziň halipamyz hasaplaýar. Sebäbi olar öz döretjiligi bilen, özüniň eden işleri bilen, özüniň döreden, owadan şonýaly ýankyýaly ajaýyp keşpleri bilen şuňa çelli geljekde de netip bolsa öz halipalyk ýollaryny ýöredirlermi diýen sebäbi kino sungatyna eden işler ägirt ulla. Hawa elbetde kino sunatyna ölmez, gitmez, bir öçmejek ýyl goýup giden biziň halipalarymyz kän. Olardan elbetde bir öwrenere zat diýsen kän. Hawa size meni şu wagt Alparslan adynaky milli drama teatrına rahmet çekip ýörsiňiz. Ençeme keşpleri döredip ýörsiňiz diýjek bolýanym haýfy halipalarymyzy görmek, şolar bilen bir işleşmek meser etdi. Şol Daşkentde okap ýören döwrümizde baba Ananov, Artyk Jallyp, Sabra Taýewa,
Kerim Anan ýaly uly kino ägirtleri hemişe kino düşmäge ýady bolmasa kino festivallara barýardylar. Ýürüýte teatr ordan okayan Türkmen studiýasynyň özleri gelip biz bilen gurrunleş bolup, biziň ýanymyzda bolup, bize özleriniň maslahatlaryny berip, şo ýerde bile okayan ähli deňdoşlarymyz hemmesi üýüşüp, ine artykça Lif gelipdir, Baba Anan gelipdir, Sabra Taýwa gelipdir dip ylgap gelýärdiler öyle gaty buýsan ýatyk şoňa. Şo ýerde Sabra Taýwa parçalar oýnap görkezdi, ýa-da bolmasa goşgular okap, şeýle bir duýgular bilen uzak wagtlap el çarpyp şo Sabra Taýwany saknadan goý bermän sakladylar. Muhammed Müllük bar, şeýle bir usadymyz Muhammed Çerkezew. Bu halipa bilen maňa duşmak meýetler etmedi ýöne. On döreden keşiplerinin özü sana aýtjak bolýan zadyny bir bakışyny aýdyp bilýän, düşündirip bilýän artistyň biziň sungodumyzda barlygyny görüp, ene biziň üçin ýene-de bir beýik halipalaryň biri. Sonam Radwanyň gelinleriň gozgulagy ýa-da bolmasa gala spektaklyna döreden enen keşfini görenimizde şonu görüp ýetişelligime buýsan ýani begenýän öz teatrymyzda da Aman Kömekiw rejissor hem aktyor, özü oyun goýanyny da ýa-da sahnada oýnanyny da bir özüniň degişe şorta sözleri bilen, özüniň degişegelligi bilen, ýaşlara bolan mehremligi bilen halipalyk etip bilen halipalarymyzyň biri. Ýatlafym gelýän, men Liverpool aýatynda iş tejribesinde boldum. Ana şo ýerde de halipalar bilen işleşmek maňa meýser etdi. Ene ilkinji gezek Bayram Hanyň keşfini ýerine ýetiren Kadir Atabaýew, aktyorumyz, Türkmenistanyň atgydynan artisti, ýa-da bolmasa Bayram Ataýew, Rozmurat Jumaýew, şular men ilkinji gezek okuwak torp gelen wagtym şo sahnada maňa halipalyk edip okamak bir başga, sahnada ýörep keşip öwretmek bir başga. Onuň üçin halipaň seni kabul etmeli. Saňa berýän öwüt ündöwlerini bilen düşünmeli. Halipasy gaty kynna. Şu halatlarda şu bolanok diýerler de terde urulyp gidiberýärler. Nazaryndan saňa seredişinden özüň alyp barmaklygyň nähilligini öwrenmeli bolýan. Ondan ahyr ýerine düşen wagt özleri aýdýan. Indi düşündiň näme? Näme üçin men şonu bolanok diýenimi? Şu häzirki edýän hereketiň bilen şu öňkü eden hereketiň ikisi deňmi diýäwin bütün ömrüňe sapak bolup dur. Ene halipalaryň usatlygy. Elbette biziň halipalarymyzyň döreden keşipleri ölmedi, yetmedi dedik-de ýaňy gepleşiklerimizde biziň halipalarymyzy ýatlaýa sebäbi halipalarymyz bize ençemi ajaýyp eserleri, ençemi ajaýyp keşipleri goýup gitdiler. Belli artistimiz Türkmenistanyň halk artisti, rejissor, hem dramaturg Baba Ananowyň Kärdigeller atly filmi şo ýerde Taşkentde festivala gatnaşdy. Türkmen halkynyň uruş döwründe çeken kynçylyklaryny şeýle bir çeper beýan edilenligini şol filmdäki şol gyýdyň keç ykbalyny gözlerinden boýur ýaş goýup aglap teretdiler. Uzak wagtlap el çarpyşyp bulam eýam şu sungoduňa, türkmen milli medeniýetine, kino sungoduňa, daşary ýurtlarda ul hormat bilen el çarpyşmalary bilen şonu görýänligini, milli däp desturumyzyň dünýäniň islendik halkyny anqadýarligini öz gözüň bilen görmek, synlamak eýam başga duýgu bolýar. Ol hemişelik sen aňda galýar. Ine iş saparlary bilen daşary ýurtlara gidenmizde de öz milli medeniýetimizi, sungodumyzy, teatr sungoduny, oýunlarymyz bilen daşary ýurtlara gidenmizde de hemişe şol duýgu bizi gaty ganatlandyrýar. Bulam eýam biziň üçin bir uly mektepleriň biri, uly buýsançlaryň biri bolup durýar. Halipalarymyzy şumatyna ýatlaw otirsa gözel. Kärdigenler filminde Maralyň keşfini Elvira Kuliýewa ýerine ýetirýär usatlyk bilen. Hawa Kerim Annanowyň, Ata Döwletowyň döreden keşipleri elbette. Hawa şunkü gün ýaly hemmemiziň ýardymyda da aňamyzda. Inni mehribaniyleşler gelin häzir şu ýerde Baba Annanowyň Kärdigenler adly filminden bir parça tomaşa edelim.
Raportarlı yani. Yan kaydan Ramazan kârı sen bilen sen ön işleştin mi ayağına aydaydın mı? Hey, ne daydın ay gör oğlu? Barını bulaştırdın. Bunu yine de teyzeden tanımal ettin. Ne? Tut. Ya vallahi. Hay sen ensek telim atnardın. Ben şu yerde oturup arkayın deyin zımmır alayın. Onlar ne böyle köpe çektiler? Gör oğlağı, ne açadın mollu? Edimizden gelene oğlum. 10-20 olsa benimki 30 ol ya. 254, 255, 256, 257, 258, 259. Yine de sana 260. Enekenin oğlu tuğuk. Men kempirimin atışı halleldi. Ol erteğin galet edip ikatım çayını 3 güne getirecek oluyor. Bu kolayda atımı yeten çay içelim yardıma düşen oğlu. Yine gör oğlağı. Bismillah. Bizim elimizde Lokman Hekim'in eli. Yuvasıra kov. Gör oğlu. Ümgüde yatın töngü değil ahiri. Ölümden taplaptır o. Adıl nehir olanı duymam alaydım. Birden bir ilim uçanyal olaydı. Adıl demini vermedi. Men sana bir kempircik edinleyip bir vaat ayttım ahiri. Sen olsa şol, selcerdin gördün, birine kaykı diydin, birine kuyuku diydin. Koy sana gör oğlu. Taptın oynatacak vaktini. Yatın birinin orlun kayın yer orlu. Dedeminni pellahana yeteydi öydüyen. Sen şonu yanı biliyen mi? Sargıdın mı olsa aydı ver. Hargıdım mı? Hargıdım. O yerde bir aramızı açıvrak koydumlar. Ay kurtaran, bahar bu yüzün diline geçiptir o. Kinosun oturna. İlkinci düşön keşfine nähil duygular galdyrdy size? İlkinci Orhan Murat Gummatov'un kıyısgacık bir rivayet düşürdü bir 15 minutlık. Beni ağacan ağani yanıma men yollaşım edip koydular olin. Benim yok. Olardan bilen oyuncak geldi. Ne için korkuyan men ondan diye. Ne için korkuyan dedi. Döğün dadın keşfini öňmen gördüm. Akpamık filminde döğün keşfini yerine yetirdi. Durmuşda da bir katı hayvatlı görünýän eken bolin. Gep o yerde men şol adamdan korkulygymda da däl eken soň düşünüp oturdum. İlkinji gedek şo kameraň öňünde durmakdanam korkýan, rejissördanam korkýan. Soň pikirlenýän bolin şol agajana gaty mulayym şeýle bir mehirli sada adam eken. Ýöne men indi düşünýän o agajana agadan korkan dällerini şol kameradan korkan bolaýmysam.
Tebebi ilkinci kino düşüşüm, ilkinci de kameranın öňünde duruşum, institutu ýangy tork gelen wagtym. Şu film nähili şol çykdy manno. Sonra hawa gülküli film boldy. Tebebi ol ağacan ağa bir daýo piýada menem ýanyna bir ejizje maşgala. Men ýany ýoluşum kadyn ýanyna gelýärsa. Nem üçin geldiňiz diýär, şu ýalty diýen, men ardym şol diýen. Kada ardymaýdy o türkamym ağacan ağa men gapdalymda uklak galýardy. Onu ana gördüňiz näme diýip ağlamışlar, şol ýalyk ruwayatdy. Men şo gorkanlygymyň özüm şo ýerde gorkanlygym şol keşfi döretmäge kömek edipdir. Rejissor görýän eken. Ateň şo gorkanyň gerekde maňa diýär-de oğlum. Häsiýetine görä, sen bolşuňa görä saňa keşf berip şol kino sungoduny, kamera, kino meýdançasyny öwrenişdirmekliginiň özü eýýär. Gaty uly kömek bolýan eken. Iň bir özüňde täsir galdyran keşpleňiz barmy? Teatr sungodu bolsun, kino sungodu bolsun, her bir artistiň döredýän keşfi özüniň kurk galýada. O senki bolýar. Sen döreden keşfin, sen zoraň, dostun, çağan, sen sırdaşyň bolup galýar şo keşpler. Bu keşfim eýle, o keşfim beýle diýip men hiç wagtym aýdysym gelenok ýöne. Näme de bolsa arasynda şeýle keşf ýerine ýetiräýsem diýip bir arzu etýän keşfim bolýar. Şo keşfe ýetdim men. Çağalar üçin gatken keşpler döretdim. Çağalar üçin oýunlarda Halipan Bayram Seydillaýew üçin goýan özüňi ýatladyňyz terediýädik diýip 6-njy ýyjany. Şol çağaçyklaryň keşfini gatken ýerine ýetirenime men ämemi şu ertekli oýunlary has gowy görýän. Belli kino rejissorumyz Sapar Jalliýewiň Täze ýyl filmi bar. Ana şol filmde Jadygoý mamanyň keşfini, filmiň baş keşpleriniň birini maňa ananly şol keşfe taýýarlyk döwrüne rejissor bilen gatken jedelleşdik. Sebebi teatr bir başga, teatr sungoduny adaçyk östürýär, oýnaýan wagtyň bolýar. Kino sungoduny eýýän beýle däl, ähli hyjuňy, joşgunyňy, zehiniňi, gözüňi, hereketiňi, içki duýgularyňa bermeli. Şol ikisiniň arasyny tapmaklygym juda kyn eken. Bu filmde baş keşp bolan üçin gatken işledik. Ulaglary minip sürmeli ýerlerim boldy. Şu film çağalaryň iň süýgüli filmleriniň biri boldy. Tanys goýjy bar, şo ýerde kompozitor bar. Bularyň ählisi bilen bilelikde şonu ýerine ýetirip, şon çağalaryň bir süýgüli filmine öwrilenligini men begendim. Sebebi gatken çağalar waglaryna mekteplere baranmazda şo filmi şo çağalar bilen gaýtalap görýändiklerini aýdýarlar bolan mene begenýän. Senin başaran işin olmaz. Hey, harala. Bayuş, seni men garpamyňym bilen hayat babam nile alyp gitdiňiz. Hiç ýerige alyp gidemdi. Olay hüli. Olay hüli alyp gitmediňiz. Sen olar çağalaryň bayramçylygyna alyp gitmediňizmi? Gitdiler. Ýöne toňşon ayat baba bilen garpamyň şeýle bir adaşdyrdy bolýan. Olar şu adam aýlanyp ýören. Ýetişe görýin, bizim bayramçylygyň bolýarlar. Bular üçin jogap berersiňiz. Hemmeňiziň merkiňe de berer. Indi gödel rejissoryň hödürlän keşpleri barda, şolaryň arasynda keşfi halaman jalandyran gedeňiz bolmy? Şirli Mollaýewiň Ömür Kerwani film bardyr. Halkyň söýgüsine münasip bolan. Şonu osmokçy diýip denanyň keşfini hödürledim ha. Menim şirli diýdim. Wagbalajygym, çağajygym diýip oturan bir mehrem enen keşfini berýär maňa. Ýöne gep diýip ılgap beren aýala men diýär diýdim. Şirlem şey diýdi. Sen şu keşfi ýerine ýetir diýdi. Hemme ýerde şularyň tutup başlarlar sen diýdi. Öz adyň ýadyňdan çykaran adamlar diýdi. Düşüp başladyk bolyn. Şundana men pikir etişim ýaly osmokçy diýileni ol gadymdan gelýän ýagşy päl bilen bir gep gurrunlary iýdarlaýan aýalyň keşf eken. Osmokçy diýmeklik palan ýerden bir gelin etnjek bolýar bol palan ece. Şonu bir anyklap beräýseňiz, soragyda beräýseňiz diýip şoňa haýyş edýän ekenler bolup bulam şoň howus bilen gidýän ekende şoň soragyda edip goňşularyna baryp ýöne geçip barýan kişi bolup şoň soragyda edip bilip berýän eken. Filme düşülüp başlanandan soňra men ol aýaly gat gowy gördüm. Ol aýalyň hakykaty aýça
Kän yerde şol şeydi tanamayan adamın osmokçu deyip tutýarlar çyndanam. Bulam eýýam egerde filmde döreden keşfin halkyň aňyna galyp seniň şo keşfin ady bilen seni ýatlaýan bolsalar diýmek şo keşfin ýerine düşdigi bolýar. Görýäňiz meşul halkyň söýgüsini gazanmak ol eýýäm sen işiň ýerine düşdigi de. Şol film biziň miras tele ýaýlamyna da ençe bir ýaýlama gitdi. Ol hakykatdan hem türkmen halkynyň bir söýgüsine münasip bolan film bolup çykdy. Häzir şol Şirli Mollaýewiň Ömür Kerwani adly filminden bir parçany iýleşlemde ýetirelim. Aýo gelinler, maňa garaşyp çyk oturmasyňyz. Howal gelewer aýtsa. Gurgun oturmasyňyz. Şükür Hudaýa. Hana. Al hani bir käde çay içip otur. Vay çay içip gelýän. Gapçyň karny dokdy eşitmänmidiň andan Ona eşitdim. Ayça doğun, yerinde näme habar? Gurt mu tilki mi? Hey men baran yerim tilki bormay. Gurtdyryn. Onu şeýle. Dinle. Gyýdymyzyňa tertibini, häsiýetini, görmegini öňüne düşşek ýok. Ýöne. Oy, yönesi näme? Bolaýsana. Oy. Yönüsimi? Ejesi gyýdyny özünün külere berjekmiş. Hol günki biziň howlymyzda surata düşürip beren bekke. Ana şoňa. Taqatym, dogunlarym karşymyş. Näme ogyz halaşýarmyşmy oň bilen? Oy, ýigrenlik şomyş. Hudaýa şükür. Yöne. Inni nämeň yönesi gyz? Nemele? Yönesi näçe tiz söz aýdyjy gelseňiz şonça gowy. Şey diýsen agyz. Gyýda dogun garyndaşlaryndan hyrydar köp. Tizleşdirin. Tamdyra kyzyny ýap diýipdirler. Bu hoş habary gurtdyr çepere de tiýdirek ýetirewer çemenja. Bor gelneje hökma. Onda menem turoýun. Barmaly yerim, bitirmeli ýumuşum kän. Onna sagatyr gelneje. Bahwan iýleşler biz ýokot döşlüğümüzden gözel çömüýe bilen dowam edýär. Ine gözel şu wagt biz kino sanatyndan söhbet açyp otursa, kino sanatyna biziň halifalarymyzy ýarlap otur. Döreden keşpleňiz hakynda gurrun edýär. Durmuşyny adam onda da döredijlik, işgäri kämilleşmek bilen bolýar diýdik de. Ýa-ni elbetde sahnada da siz köp şahsiýetlerimizi, köp keşpler jarlandyrdyňyz da. Indi şondan daşary siz filmlere düşýäňiz, kino filmlere dogrydan. Indi şuňa gatynny kino filmlere düşmek ýa-ni aýtdyňyz da. Ondan tapawutdy, dogry dämi? Indi siz üçin bir haýsyny, has bir kynçylyk çekýäňiz özüňiz. Bana kino kyn gelýär. Sebäbi özümi teatr artisti hökümünden taplayan, her gedek kinonu gaty kyn görýän, jogapkärçilikli seredýän kinosyny goduny. Sebäbi o ýerde bir ýalňyşlyk etseň kinoda galýa, onu düzütip bolany. Saknasyny goduny islendik, ýalňyşyny düzütip bolýar. Howa, şoň üçin kinonu men has çylşyrymly, has kyn görýän, juda jogapkärçilikli duýan kinosyny goduny özüme. Onda da sizi kino rejissörü filmlerine çağırıyorlar. Akaylarının Aydıma adlı filminde de bir gow keşi jarlanır ýa-ni. Onun bir eýäm tele ýaýlymyň üstü bilen tomoşa etdik. Akaylarının Aydymyny Aşyr Rahmanow düşürdi. Başga keşfe çağırdy meni ilki bilen çağıranna. Kino üçin düşürilip durga oýun edýän häsiýetlerim bar da. Aşyrym seredip durdy da sen diýdi men bu keşfe geçireýin diýdim. Men vay ne hillik keşf diýdim. Ýok. Adajyk diýdi. Algamagy, aýdym aýtmagy başarsaň boldy. Iň gowy görýän adyma şo men diýdim. Şo ýerde bir balçyň aýalynyň keşfini berdi maňa. Ol hem teatr rejissöri, hem kino rejissör düşünmek aňsat bolýar bize. Onuň şo ýerde şo balçyň maşgalasyny şol düşürdi bolýan, indi gidip balarlaryň içinde düşmeli ekenna. Men onu o wagty bilemok, soň gaty howes bilen gitdim. Balar saklanýan ýere eltdiler. Seresek, ine şo çary, balçy balarlary şeýdip görüp barlap durqa. Balarlar bir zata qahar gelip bu çarynyň üstüne topulýan ýeri bar eken.
Onun çağırım atçıya, bir de o çağırın tutacak olup, ağtığım bilen onun izinden ılgayat, o çağırım tutturmanı kaçıyan eken. Indi şu arların içinden geçmek, yo, men onun içinden geçecek değil, men o çağır şunun içinden aylandın, ondan ol, anırak geçensin, men kovalayayın diyen öyle, azırım yok diye. Çağır bilen bile şu, ol arlar bölünü eken. Bir üyüşmek olup hıv etip duruverýän ekenler. Benim bir korkkan elde yüzüm çiýişip çykarýdym. Şeýle bir gowy çykdy şo ýerler. Täbäbi yorunjulugyň içi bilen bagyň bir ýerlerini çaryn saklaýan welin sereddim. Arlar onu çakypdyr. Film şeýle bir gowy edip gurrun berdiňe şo filmden ýankyja bir gurrun beren gypgyja pursatyňyz bar. Şonu illeşlemede ýetireli. Vay vay. Hansunan bir görey. Ya Baba, arlar çakanok mu? Köşecigim. Arılar ören iseňer bolýarlar. Olar günüň dowabyny sol daslara uçup, şo ýerde bal toplamak bilen mesul bolýarlar köşecigim. Olar öz aralaryny islemeýänler ýaltalary halamaýarlar. Hut şoň üçinem balarlary diňe ýaltalary hem garagollar çakýarlar. Baba, olar birden ýalňyş çakarydy gorkanok mu? Köşecigim, balarlary ýalňysmaýarlar. Baba, arlar çakanda gaty agyrly bolýam-ka? Ay, ýokla. Bilmedim demeyene, şu çakaten çakanok köşecigim. Ana. Ha, ondan olar kimin kimdigini gowy tanaýarlar köşecigim. Nädip gyp? Olar merdi, hem namardy gaty gowy teljerýärler keýwany. Vay. Hay, dedin emmir. Hay. Bu menen hem tanaňy. Hem menen tanamajak bolýarmy? Howja bolun, how? Hey, çakayma, eşdiýäňizmi? Baba, näme boldy? Olar kimin kimdigini tanamak üçin aklar akyň. Hey, howja bolun, akyllyja bolun. Hay kakady. Olar eýem kimin kimdigini tanaýan Hey, vay, hey. Vay, hey, allılar. Vay kakady. Vay kakady. Vay durawar näme boldy? Ay dur ki yerine bir eşten oğa, dur ahır kakady dur. Bana ho, men ahır tanaň bak, men ýeň bak, Näme boldy? Ha näme boldy kakady? Ay da näme boldy? Dur ahindi. Ar çakdymy näme boldy? Çakdymy ary. Vay dur oğa, dur diýeniň dinle oğa. Bu arılar zor eken, dorkunamız ar eken. Bu arılar zor eken, dorkunamız ar eken. Düýeniňçe bar eken, can keýwany keýwany. Bu arılar zor eken, dorkunamız ar eken. Düýeniňçe bar eken, can keýwany keýwany. Arılar çakaydymy? Dil urup bakaydymy? Duýdaty çakaydymy? Wah wah, can kakasy kakasy. Duýdaty çakaydymy? Wah wah, can kakasy kakasy. Mähriban ýerleşler, biz söhbetdeşligimizi Türkmenistanyň atgadanan artisti Gözel Çömüýew bilen dowam edýär. Gözel şu
kino düşülýän pursatda da, sahnada da şeýle bir gyzykly pursatlar bir bolup geçýär-de, ýa-ni özüňizden gurrun berdiňizde, görýäňizmi her hil şol kynçylyklar size hasam kämilleşip ýene-de gowy keşikleri öğretmeni höwetlendiripdir-de, ýa-ni özüňiz aýtdyňyzda. Ýene-de näýlik filmlere düşdüňiz? Mesalan atgydan artisti, hem rejissor, hem aktör Döwletxan Mämetowyň Söwü kenara atly ajaýyp filmlerimizin biri var. Amderyanyň üstünden gurulan köprüniň kenaryny ýaşaýan bir ýaşlaryň durmuşyndan töhfet atýar. Şo ýerde menem Maral Çaýçy diýip bir özümiň bir çaýhanam bar. Şo ýerde şo köprü gurýan ýaşlarym gelip şo ýerde çaý içýärler, nahar edinýärler. Şuňky döwrümde, şuňky ötüşümde watbetýän filmlere de gatnaşýanlygymy begenýän. Gözeline Oğuzhanadan Naky Türkmen film birleşigi özüňizem görýänsiňiz. O biziň taryhy şahsiýetlerimiz barada awa kino rejissör Arslan Eýeberdiýewiň Üstärn atly şo Mahtumul Atamyz hakyna düşüren filmi ýa bolmasa Salih Bayramowyň Gyzyl Kurta atly filmi, kino rejissör Wefa Işanoğluwyň Çapar atly filmler we ençe filmler biziň halkymyza öňe hödürlenip gelýärdi. Daşary ýurtlarda geçirilýän kino festivallarına gatnaşýarlar, gowy orunlarda münasip bolup gelýärler. Siz meni tomoşa edýänsiňiz şol filmlere? Elbetde şu häzirki döwürde şo döwre wap filmler düşürmekde ýaşlarymyzyň ussatlyk bilen çemeleşýänligini gowanýan. Arslan Eýeberdiýewiň Üstärn atly filminiň köpçüligi görkezilişi tawarasyna gatnaşmak meýser etdi bolin. Şo ýerde men haýran galandym şu filmiň rejissorynyň ýaşlygy, kompozitornyň ýaşlygy, kinony ýazan ýazyjynyň ýaşlygy, esasy keşfi ýerine ýetirýän oglun gyzlaryň ýaşlygy meni gaty gowandyrdy. Filmiň süňi döredüjülük birleşigine öwrülipdir. Ýaşlyklaryna garamazdan dünýä festiwallaryny çykaryp biljek filmleriň dörenligine begenýän. Mahtumul Atamyz barada onuň bir goşgusynyň taryhyny şo çağalaryň üstü bilen almaklygyň özü eýam şo saz bilen şonu şeýle bir owdallap wakadan waka geçirýärler bolin mena gaty haýran galym. Köpsiniň ilkinji işler eken. Şoň üçin şol Wefa Işanoğluwyň Çapar filminde de şu oglularyň ussatlyk bilen at çapmalary, ussatlyk bilen erketmeleri, ýaş kompozitorlarynyň eseri ýüregi bilen duýup atlaryň çapyp gideni çalynýan sazlar ýöne wakany izarlap gidip oturýar da. Bu zatlaryň ählisini şol haçanna rejissor bilen kompozitor ýa-da bolmasa oýnaýan artistler bir-biri bilen düşünşen ýagdaýlaryny şeýle ajaýyp eterler döreýär. Bu ýylmyz arkada ferdarly bagtyar ýaşlar ýa-da şoň üçin biziň ýaşlamyda uly anam bildirýär. Biziň ýaşlamyz biziň watanymyzy, sunatymyzy, medeniýetimizi gülletmeli adamlar. Ýaş kino rejissor Arslan Eýeberdiýewiň Mahtumul Atamyz hakyna düşüren Üstärn atly film hakyna söhbet etdik. Gel häzir iýleşlemede şol filmden bir parçany hödürläli. Mert olur ki, bolsa köňlü rehimli, öwresi giňerek, özü pehimli, giň ýerde garga deyip bolsun wehimli, ýerine hünäri işörekdir. Akwalar oýanyp döwlet ýar bolsa, buýagyňam çaňyna suw teperden salla. Han derhal geňeşe başlaýyn. Geňeşe başlara ýerdämi? Biraz wagt bar häli. Aýdyşlary ýaly dikkeňde türkmeniň beýnisi şuýly prototlarda işläp başlaýandyr. Hak aýdýan, sen kim dogry? Ýegen harwakan hartanar, zergar zer tanar diýip zerwi men oturýan entegem. Ýöne ol duýmaýamka. Edil häzirlikçe bize oň hünär dälle. Dilegi gerek, dilegi. İl halkyň riş tutsa, sen ondan galçy bolma. İl bilen gelen toyda bayram diýipdirler Han ağa. Buyurun. Garymny gadaly.
Buyurun, uğrunu tapıp çaresini göreli. Emma beydip başımızı eteğimize salıp oturmalıyın. İnimiz gelýänçe çuňurguya daş atylan ýaly bolup oturman. Geňeşiň çukuruny gazy bereliň. Başımızda sizin yalhan maqa. Hakın azizi yarqa. İşinmiş şüýli. Alınmaca galasy boyna edirilmeje goşun bolmaz hanaga. Geňeş başaýdyňyz. Siz näme diýseňiz? Bizden emlepbeydir. Gümürtüklükleri hemişe gümürtüklükler bilen yeňmeliler. Tuğuleme Magtumulcanyň diýmedik, aýtmadyk zady ýok. Ähli zady birma-bir bellep, ýagşyny, ýamany, haramy, halalyny tap bilipdir. Herne baryň bolsa bag şeýlemel insanyň barlygyna şükürler kılıp ýörmeliler. Näme üçindir dogry ýol bilen bolup haka ol berip ýörmeýärlerkä. Alparslan Adynnaky Melodrama teatrynyň sahnasyna ençeme keşipler jalanlardyňyz. Biz şolaň ençemese tomaş etdik. Awa şolaň ählisinem siz halkymyza ussatlyk bilen getirýäňiz. Özümiz her bir artistni filnaýar. Siziň özüňizde döredýän keşiňizde ýasamalyk ýok. Ne diýjek bolýanym şol Alparslan Adynnaky Melodrama teatrynyň sahnasyna şu wagtda halkymyza hödürlenen ýene-de bir göýregli eposundan gayrat atly spektakly. Bizim türkmen halkymyzyň bir düýp eserleriniň biri. Bizim göýregli eposumuz UNESCO-nyň maddedäl gymmatlyklaryna girdi. Bulam eýýam her bir türkmeni buýsundurýan wakalaryň biri. Bizim milli medeniýetimizde, bizim milli bir nusgawy eserimizde öňden gelýän şeýle bir ajaýyp defanymyza bolan uly hormat şol eseriň içinden teatr sungadyna goýulan Halipa ýazjymyz Nowatly Recep drama eserine geçirdi Gıyrat ady bilen şo ýerde Zulman mamanyň keşfini maňa ananlar. Men çağalyk arzum kemper oynamaklyk aňsadiýşym däl eken. Ýöne zähmetimiz ýerine düşdi. Rejissor Handurdy Berdiýew halkyň aňyna galan ajaýyp eserlerimizden biri boldy. Şol keşfin maňa ynanlanlygyna men gaty begenýän. Gözel biziň gepleşigimize gelip gowy gurrunlar berdiňiz. Kino hakyna, teatr hakyna, gowy döreden keşipleňiz ine halkymyza hödürledik. Size köp sag bolsun aýdýar. Döredüçilik älemine, kino sanatyna, teatr sanatyna size ýene üstünlikleriň ýar bolmagyny tüýsüreňizden arzu edýär. Biziň medeniýetimize, sungatymyza hormat goýýan gahrman arkadağımız, milli liderimiz we arkadağly serdarymyz we şu parahat watana medeniýetimiz sungatymyzdan ösýä, güllüýä, dünýä ýaňsalýa. Size de döredüçik älemine ýene bir üstünlikleriň ýar bolmagyny tüýsüreňizden arzu edýär. Sag bolun. Gepleşiňizde hormat bilen çağıranyňyz üçin ajaýyp döwrümizde şeýle güllep ösýän parahat, asuda, gözel ýurdumyzda sungut işgäri şondan ilham alýan. Şeýle bir ajaýyp döwürde ýaşadýan milli liderimiz, gahrman arkadağly serdarymyz bize işlemäge, döretmäge uly mümkinçilikler döretip berýär. Milli liderimiz, gahrman arkadağly serdarymyza sag bolsun aýdýar. Goý arkadağly serdarymyzyň alyp barýan ýurt ähmetli, döwlet ähmetli işleri hemişe rowaj alsyn, watanymyzda toýlary, bayramlar ulaşsyn. Sag bolun, arzularyňyz hasyl bolsun. Elmydama toýlarda, bayramlarda görüşelim. Sag bolun. Ine mähriban ýerleşler, biz şunuň bilen gepleşipdiň. Bu gezekde tanam geçirip götürýär. Biziň ähliňizde ýene bir gezek jan saglygyny, yrsygal döwletdilligi, maşgala agdybeligini arzu edýär. Biziň sungatymyzyň hakka bolnary, milli liderimiz gahrman arkadağly serdarymyza köp sag bolsun aýdýar. Goý gahrman arkadağly serdarymyzyň jansa ömrü uzak tutýan tümli işler elmydama diňe şowna ogruna bolsun. Hoş sag bolun mähriban ýerleşler, elmydama saglykda toýlarda görüşelim.